Lewap vilayetinden Arkadağ şäheriniň açylış dawarasyna iýerilen ýaşuly öýüne gaýdyp gelýän mahaly ýolda aradan çykdy. Bu barada Garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy özü ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 4-nji iýulda habar berdi. Ahal vilayetinde gurulan şäheriň birinji tapgyrynyň açylış dawarasy 29-njy iýunda öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününde boldy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň lakabyny göterýän şäheriň açylyşyna ýurdun dürli welaýetlerinden ýaşulylaryň büdjet işgärleriniň ýüzlerçesi iýerildi. Açylışa gatnaşan ýaşulylar 30-njy iýunda sagat 16:30-da Aşgabatdan Türkmenabad şäherine barýan otly bilen öýlerine dolandylar. Ertesi güni ýerden otly Repetek stansiýasyna golaýlanda otlynyň kupesindäki beýleki ýaşulylar prowadnigi çagyryp Garabekewil şäheriniň ýaşaýjysy 69 ýaşly ýoldaşynda ýaşaýyş durmuş alamatlarynyň görünmeýändigini aýtdylar diýip Garaşsyz neşir belleýär. Maglumatda otly stansiýa ýetende ol ýerde garaşyp duran polisiýa işgärleriniň şaýatlar bilen söhbetdeşlik geçirendigi we waka barada hatabat taýýarlandygy hem aýdylýar. Polisiýa ýaşulynyň cesedine lukmançylyk barlygyndan geçirilmegi üçin Türkmenabaddaky morga iýerdi. Lukmanlaryň çykaran netijesine görä ýaşulynyň ölümine ýeti ýürek näsazlyklary sebäp bolupdyr. Diýip neşir ýazýar. Merhumyň 1-nji iýulda geçirilen jynazasyna gatnaşmak isleýänler ýörite awtobusda Garabekewile alınıp gidildi. Awtobusyň ýany bilen polisiýa ulowy hem gitdi. Velayet we şäher häkimlikleri merhum ýaşulynyň maşgalasyna 2 goýun we 2 halta un we tüw berdi diýip Garaşsyz neşir belleýär. Adatlyk bu ýagdaýlar barada özüniň ýurt içinden habarçylaryndan we çeşmelerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada Lewap vilayet häkimliginden saglyk goraýyş bölümünden we polisiýa müdirliginden hem kommentariýa alyp bolmady. Altyn Asar telekanalynyň maglumatlarynda açylış dawarasynda howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa golaýlaýan şu günlerde ýaşulylaryň açyk meýdanda çapak çalyp duran pursatlaryny görse bolýar. Türkmenistanda açylış dawaralarına, bayramçylyk we halkara çärelerine büdjet işgärlerini, ýaşulylary we çağalary gatnaşdyrmak tejribesi ýurt garaşsyzlygynyň ilkinji ýyllaryndan bäri dowam edýär.